Öz işlerini bazar iqtisadi şertlerine layık gurayan Türkmenistan Sanagatçılar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Akunji Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçileri milli iqtisadiýet çäl tepkinler bilen ösürilmegine münasip goşuntlaryny goşýarlar. Hormatly prezident bilen daş gorşaw goramak, ýaşyl tehnologiýaly önümçiligi ýoly goýmak barada tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde gojarly zähmet çekýän eşewur telekeçiler ekologiýa taýdan arasy daş gorşawa ziýansyz bolan guruluşyk önümlerini önürmeklige aýratyn ünseriýärler. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasy Hatay Halk Respublikasynyň şeýlede bir neçe Ýewropa döwletleriniň dünýä belli kompaniýalarynyň häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilepdir. Bu enjamlaryň kömegi arkaly kärhanada penoplast önüm galynlary eredilip soňra owradylyp, düzümine dürli goşunlar goşulyp gaýtadan işinilýär hemde onuň ýene-de gaty görnüşli önümler taýýarlanýar. Hosusy kärhananyň işçileriniň zähmeti bilen häzirki wagtda döwre binalaryň içki bezeýleriniň 250, daşky bezek önümleriniň 500 goly görnüşi taýýarlanýar. Bu guruluşyk önümleriniň 100 tarapy milli nagyşlary bilen bezelýär. Bu ýokary hili guruluşyk önümler müşterileriň hemde hususy kärhanalaryň sargatlary esasyna ýerine ýetirilýär. Daşar ýol kompaniýalaryň ösün tehnologiýalary ornaşdyrylan bu kärhananyň işçileri önümleriň has döwre täze görnüşlerini önürmek ýeşernem ýygyderli amalaşyrýarlar. Täzelikde bu ýerde uzunlygy 3 metr, eni 12 sm-den 20 sm-çen bolan içki bezek önümleri önürilip başlanýar. Akunji Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçileriniň esasy maksady ýokary hili önümleri bilen içerki bazarlarymyza ýeterlik derecede öpçün etmekden ibaret bolup durýar. Özüniň berklik hem ýokary hili derejesi bilen tapawutlanýan bu guruluşyk önümleri ýurdumyzyň çägine gurulýan binalaryň içki we daşky bezek işlerine giňden ulanylýar. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň kerber önümçilik iş günde ýokary görkejiler bilen jemleýän bu hususy kärhananyň işçileri şu günleri döreçilikli zähmet çekmek bilen önerilýän guruluşyk önümleriniň ýene-de has döwre we görnüşlerini önürmek üstün işleýärler. Ýergelende eşewur telekeçileriň önümleriniň ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän önümçilik sergilerini münasip orun almak bilen bir neçe diplomlara eýe bolýanyny aýratyn bellemek gerek. Öňde barja kärhananyň işçileri hususy ulgamyň önümçiligini ýokary derejelere götürmekde alyp barýan ýurt behwitli işçiler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezident bilen arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.